Önceden oğlanlar, siz erkek adam, erkek mertebeňiz var, erkek awreňiz var. Bir gyýyz diýip it bolma, bir gyýzyň ýzyny it bolma. Hiç hili ýagdaýda gyýza söýýän, köýýän, ölýän diýmän, hiç hili öz gadryňyzy gaçyrma. Ýa bir sluçy boldy. Karoç bir oglan bir gyýzyň ýzyny it bolup ýör, oýunjak bolup ýör şu gyzyň eline. Prost gaharmylya görüplay oglany diýen bir gyzyň ýzyny beýdip algama, beýdip oýunjak bolmaň eline diýen ýok. Stena diýdiňmi, hawa diýdiňmi bir köpük. Beýtmän gowy oglanlar. Erkek bolan, muzyk bolan, gyýyzlar näme? Şo bolmasa da bolýa. Men özüm gyýyz bolup diýänne, şeýle bir gyýyzlar bar, gömäýmeli prosto ýere. Daşetsin. Gyýyzlar, şolary aletýän gyýyzlarym diýesmelenok, başga da diýmeli bolýan olara bolýa, şolary alet gyýyzlar. Oglanlar itedip oýnaýan, gülüp begenip görmäň. Begenjiňiz uzağa gitmez. Bujağız edip beren oýnuňyz uzağa gitmeýändir. Ýadyňyzda saklaň. Şunyň eden oýunlaryňyz geljekde siziň başyňyza bela bolup geler. Oglanlar beýdip kületmäň, olaryň biriniň çagasy, bir Hudaýyň bendesi olaram. Insabyňyz çatsyna, insaply boluň azajak. Hemme gyýza degişli däl, hemme oglana da degişli däl. Bar şolar ýaly arasynda. Şolar ýaly gyýzlar bar, alyp gömesmi gelýär ilim bilen. Gülýär oglanyň bagtyny ýatyrýarlar.